Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Türkmenistan barada esasen şu koronavirus meselesi bilen bağlanşykly meseleleri gozlamakçy. Bilşimiz ýaly Türkmenistanyň hökümeti häzirki näçeli ýurdun içinde koronavirus keseliniň barlygyny boýun alman gelýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde de ilaty maska takynmagy mejbur edýär. O köpçülik yerlere üýtmediligi maslahat berýär. Gara bulun bu zorluk ýurdun içi. Adamlar keselläpdir, ýogalypdyr. Olaryň sany sajagy aýdylanak, näme digen belli däl. Hemme şol koronavirusdan ýogalyklary da öýken şişmesi zerarly. Ýogalanyp ine diagnoz berýärler. Onu etmeselerin başka keselleri atlaýar berýärler. Inni şol şu ýagdaýda da milleti çürkömekligiň, milletiň iň soňkuja serişdesinem elinden gaňryp almaklygyň ine külkülüne düşüpdir ol hökümet. Nämeden görýän bu zatlary? Ilkinjisi şol maskaly mesele. Eger köçede maskan bolmasa ağzında ya maşynyň içinde de şol maskan ağzında bolmasa ine bir sen eýýäm şol Türkmenistanyň ýol gözegçilik işgärleriniň ýanky gaýynyň ine sen eýýäm eline düşen aw bolýar. Olar senin eýýäm şol jerime salýaly duran ýerinde. Sen maska gyşyk giyipsiň ya burnuň üstüne däl ya ine maşynyň içinde de dakynmansyn. Ine bu keselim olara gazanç çeşmesi bolup hyzmat edýär. Bir polislen gazanjy. Ine egni ak halatly ol Gipokradyň kasamyny beren bir men Lukmanlar diýip aýtmaýyn, ol Lukman sözüne de münasipdir. Şol ak halatlylaryň edýän jenaýaty nämeden bar? Olar aýdypdym mundan 3-4 aý ozalan ýurdun içinde derman tabletka paýlap satýarlar owo. Aýna şu keselçilikden peýdasy barmyş diýip. Alman şonu peýdasy ýok diýip aýtdym. Sen onuň gaty gymmat baha bilen şol geçmän ýatan tabletkalary ine ýanky Gurbangulyň ýegerlerini degişli bolan aptek bölümleri ýurdun içinde ilaty satýan ekenler. Inni ondan beterem hokka çykarypdyrlar häzirki gün. Inni şol Aşgabatyň klinikalaryny, Aşgabatdan gelen habarda 2-3 ýerden tasdiklandy. Şol Aşgabatyň medisina klinikalaryna ýa aýdar keselhanalaryna Özbegistanyň, Kazakstanyň diline ýazylan harply suraty bar. Men onu şu telefondan alyp size görkezip bilemakda telefonyna gürleşdim. Şu dermanyň suratyna çelle alyp uradypdyrlar. Şu dermanyň ady Ak Tempa bile ýazylýar. Ak Tempa diýip. 200 mg ýa-da 10 mg bir paçkadyň içinde birji sanjym. Bir gotudur, şoň içinde de bir sanjym. Şonuň bahasy eger sen tanışyň bolsa, şol wraçlar içinde işleýän ýa bir sen wezipeliň mesel bolsaň çagasy ýa ilen çalany bolsaň, onu bir ukoluň bahasy $400, Amerikan dollary. Ýok, sen özüň daşyndan gelip şol ukol urdurýan adam bolsaň, onu $550 bir ukoluň bahasy. Ine şol ukolu hana pulu barlylar ýanky ine gyrlym bolup nowata durlar diýär şu ukol urdurmak üçin. O sanjymyň näme peýdasy bar? Koronawirusa peýdasy ýok, bolmaklygy mümkin näle. Täp şu mahal koronawirusa garşy ine derman öňerýän farmasevtik fabrikler dünýä ýüzünde 4 ýa 5 tane. Olaryň ady belli. Olaryň hiç bir häzirki bir şu günçe Türkmenistany öňüren ýa çykaran sanjymlaryny uradan atlar. Sebäp näme? Ilkinji nowatda öz milletini, öz halkyny sanjym etmeli. On öňüren döwletler özlerini ýüzlerçe milyon ýylat ýaşabat. Olar özüniň halkyny on sanjym etmän Türkmenistana uradylmajagyny görnüpdi. Uradylsa kontrakt bordy, ady ýazylardy. Ne şu döwlete uradyldy. Ýok. Onsoňam Ak Tempa ady bilen ene koronawirusa garşy hiç ýyl derman entek çykarylana.
özbekçe ýa-da kazak dilinde ýazyldy. Ene men haýyş ederim oglanlarda bolmasa şo suratam goýsullar şu ýerde. Ene şular ýaly watandaşlar. Enne seredin milletin ala tutuluşuny. Ene ilatyň 99 götermi şu derman şu bahadan satyn alyp biljekmi? Ýok. Goý şol adam bejerýän diýsin, sagaldýan diýsin ýa koronadan goraýa diýip şunu göz ýumyp şunu kabul edemez dedi. Şu dermanyň tölegini etmäge adamlarda mümkinçilik barmy ýa bilen halkymyzda? Ýok. Ene ondan bu hökümetin döwlet adam üçindir diýen debidi asla abat gelen akdy Türkmenistanyň durmuşyna. Ol 400 ýa 500 dollar töläp özüne sancımalyan adamlar halkın içinde ya halkın arasında yaşayan adamlar değil. Ya şol hökümetin işgärleri, ya şu hökümeti gorayan organ işgärleri, ya da şolaryň eýlen çalyrlar. Ya da hökümete hyzmat edýän ene bir toparyny hökümetin tabagyndan ene iýmetlenýän bir topar haramhorlar. Diňe şolar şol vaksinany kabul urdurmasa sada halkyň puly ýok. Ondan bir sancymyň bahasy şol. Eger 2 gerek bolsa diýmek $1100 tölemeli. Ene Urban we onuň ýegerleri ene halkyň şu betbagatçylygyndan, şu halkyň döwletiň başyna gelen şu gyrgynçylykdan özlerini peýda gadanýar. Özüňiz pikir edip görüň watandaşlar. Yurdun içinde $550 kazanmak için näçe ay işlemeli iman işmen? Ya yurdun daşyny akılar näçe ay iman işmen işlemeli şo idinne galan her bir adam sana $550 dermany yeterlik pul uğratmak için. Ondan o dermanyň bahasy onça bolma hiç mümkinçiligi ýok. Hana Orsiýadan çykarýan dermany Sputnik we diýäni onuň bahasy bir sancymy $10 diýip olar baha kesýetdir. Şoňa 2 sancym gerek diýmek 2 sancym üçin $20 tölenmeli. Ýöne öz halky üçin şol sancym mugut. Emma daşar döwletler satyn aljak bolsa diýmek 2 sancymyň bahasy $20 bolmaly. Bular bolsa dünýäde ady belli bolmadyk bir suwuklygy onam şol kesellen bejerýämiş ya mış bilen ine ilaty $400 bilen $550 aralygyna satyp otylar. Bir çapawulçylyk däl, garakçylyk däl, näme bi? Ortadan bir sözi var. Pir во время чумы diýdi. O cuma kesel var ýa-ni gyrgynçylyk. Şo gyrgynçylyk döwründäki ine urdumşalyk diýilen şol. Ine biziň maňlaýymyzda, ine biziň öňümizde, ine biziň ýurdumyzda bolup duran waka şu. Mene bir dermanyna degişlisi. Enne ýene näme diýär Gurban boly. Enne şol welayatlardan welayata ýol ýok, geçmäge, girmäge. Absolut ýok. Aşgabatda da adamlar daşynyň welayatyň kynam, ahalyň kynam salanaklaryny Aşgabat. Aşgabat enne welayatyň içinde kor aýratin milletmişin. Enne şol tepliçelerde öndürilen hyýar diýdi, pomidor diýdi, apelsin diýdi, ýene diýdi. Şolary diňe Aşgabatlylara satdyrýarlar. Şo Nowata durumda pasportyň ýanyndan alyp gitmeli. Nowata gözegçilik edýän polisler seredýär sen pasportyňdy Aşgabatyň ýaşaýjysy diýip stampyň basylgy bolsa, onda sen şo Nowatda durup şol gögönümler satyn alyp bilýän. Ýok bolmasa da boşat Nowata gitmişdaýdyn. Ol Nowata da dandan sagat ýani gize sagat 3-den 7 durup Nowatda alınmaly. Bahalar nädir aýdyp beren? Ýöne şo alynýan haridyňam meselem şol garalyp ýatan bananly satyn alsan, şoň kaptalyny geçmän ýatan ýa çüýrak giden soğan mı kartoşkam onuň 1 kilo ýarym kilony goşup satýarlar. Ene Aşgabatyň içiniň düzgünü şol. Şu güller. Daşyndan gelip meselem sen ene bahalary ýazylgy durda hyýaryň 1 kilosi şunkun dolar hasabyny $1. Döwlet narhyndan näderdir? Ýa bazar narhyndandır da 27 manat $1 bolsa diýmek hyýaryň kilosi 27 manat bolýar. Şunkun. Pomidoryň kilosi $2. Diýmek 54 manat 1 kilosi.
Hemmece Aşgabat'ın narxı. Apelsin ve mandarin bunların bahası $3. Bananın kilesinin bahası $2. Etin kilesi $4. O et deyip cılketlerle umumi şolsun sanki etin kesilge et ya dondurulan et hatabalyalar da. Yani bir kilesi $4. Tavuğun bir kilesi $2. Yağın bir flakonu ya da bir flaska var, sol Norveçlik. On ine bahası edil alayık bir Amerikan doları. Yani 27 manat. Un, Kazakistan'dan getirilen unun, ol paçkalı un, 2 kilolik unun bahası $2. O beyleki kara un 5 kilolik. Onun bahası 5 kilolik kara un paçkada onun bahası $4. Amerikan doları. Sarımsağın bir kilosinin bahası $3. Ine şu bahalar şu un kuğun Aşgabat'ın zıgırlığına, bağlarına yine bir yerde ine ilatı satılıyor. Olam tağıt alı dağdanın üstten gelip 7 açeli novutu durup propiskan bolonu bilen veriliyor. Başkaça yok. Yurdun başka yerine bananım yok çağırır için, apelsinim yok, portakalım yok, mandarinim yok, hiç tat yok. İlat dine ol Aşgabat'ın. Hatta velayete de der. Ine şular ýaly gıtçylyk döwründe, şular ýaly gabakatçylyk döwründe, şular ýaly aşa keselçilik döwründe, adamlaryň pandemiýadan ejer çekip gyrlyp ýatan döwründe, bizim Gurban oly lellimmi? Dün Türkmenistan Kronikası diýip saýtymyz bar, internet saýt. Şonuň dünkü goýan ýemesi bar, video reportajy Türkmenistandan goýulan. Kopyalarına koyanırdı. Yine sonra Gurban oly öz ahtygy Kerimoğlu bilen funukylýorda ýanky dağa gidýän ýemewde kanatny ýolly surata düşüren boldy başda gara alınmaly, kekler alınmaly. Soňra bar şo gardan aýaz baba ýasap, oň burnuna karçyşka goýdy, gözüne kömür goýdy, oňa dodok ýasady. Oňa ýene bir zatlar goýdy. Soňra it ýyl gyrşyn edip otada surata düşüpdi. Hökümetiň agdalarym aňyrda muňa el çarpypdylar. Başlan bu bir dälhana o ýurtda. Şo adam şular ýaly zady edermi halkyň şu ýagdaýyny, milletiň şu ýagdaýyny? Bir özüňiz bir oýlanyşyp görüň, watandaşa. Oň bir ýüz gözüne seredin. Bir sag adamyň etjek işi däl, ol 6-njy palatan kliýemeti pasiýenti ol. İstenlik psikiyatriya, psikologu görkezsen gözüni ýump oň emesini ýazyp berýär diýagnozyny. Oňa bir çala synça adam görüp düşünüp otyr. Ol adam öz kellesi bilen işlemeýänligi. Bir gara söýmez, bir nähili bir nirden düşdi biziň başymyza, nirden geldi bi? Beýle musallat. Halk otayda ýere çörük tapanak, kesellen gyrlyp ýaty. O bir ýerden tapyp getirip özüňi gazanyň termany, hani ol şu koronavirusdan bejerýärmiş diýip $550 soňşurup otylar ilatyň elinden soňkuja pulunu almak üçin. Zatları nenen edip çekip çydap serede oturmaly biz. Çynemaýsam, dogrymaýsam watandaşlar, men şu täze ile bir gerekmejek bir yaramaz habarlar ýurtdan gelýärler, siz aýdyp siziň ýüregiňizi çeşirmäň, nastreniýany gaçyrmaýyn, dilimde işläp oturdum, ýönüp aşa bir çakdan aşa bir ýagdaý emele gelip durdy. Beýle de bir äsgermezlik borakana öz halkyny. O çürkäp o halkyň iň soňguçy puluny elinden alýar. Howa ol $550 bir berýäňde, ýene de şol balnisa girenin üçin, şo taýda ýatanyň üçin, şo taýda iýmitleneniň üçin, şo koýkaň üçin pul tölemelisin. Sanitarkasynyň maşlap wraçyna çelli. Ol diňe şol gutyň bahasy. Ol ukol sanjany üçin ýene de pul bermeli. Nerden alsyn men garyp millet? Ondan näme peýdasy bar şol at tempo diýen dermanyň. Bir düşünüp bilýän şo Türkmenistany egni halatlylyk. Neren edip utanman, uyolman, öz halkynızdan edip pul alıp bilýän. Halk size näme bir eksperimental sıçan boldymy?
Utanç haya yok mu size egin akalattılar size yüzleniyor. Ne için beydip halkın başına beyle zulüm salyanız siz? Erti cevap vermeli yeriniz gelir sizin. Size Lukman'ı ağzıma men dilim marana siz ne hemen Lukman'ı? Siz İsrail'den beter bağışlayın öyle. Siz canına liyanız o halkın. Yalnız kol vurup, yalnız derman verip, yalnız diyagnoz koyup. Kimsiz aslında edip halkı horlar yani. Ay ho, bir Gitlerin Gestapasında da olur ya adamlar işler. Neler siz ya harama yoğurulan. Ha? Siz nereden geldiniz Türkmenistan'a? Asmandan gelip düştünüz ya şu milletin içinden doğulup önüp ulu olan çağılarını. Ne için siz öz halkınıza böyle ganimlik ediyorsunuz? Şol devlette, şol milletten başka millet, devlet yok ha. Siz ne mi dini öğüdünüz biliyorsunuz mu? Ene vatandaşlar, yurdun içinde bolup geçen yandığı şu. Men şu ne için aytdım? Can edin, iyidiniz hakkıları, yurt hakkıları. Şu bidereklik. Artıkmış $550 var olsa köşede elini terip veren ene çağılımız var, karılımız var, kurtulumuz var, mayıplamız var. Ertinde şoları verin tazeyle, soğap iş kazanın. Şol dermanın peyda yok hiç kimi. Peyda verecek derman mı olsa bize maydardık şu vaksinan peydası var. Halkımız şunu hayiş edip getirip özümüze urun oluyor urun diye. Yani şu ak tempa deyilen derman yok yeryüzünde. Koronavirüse karşı bolun olsa öyle altın medallar o devlete yadigarlık dikerdiler. O hiç yerde bağırlardan geçmedik dermanları alıp getirip Türkmen halkına uğrayalar. Ay ho siz bir laboratuvarını sıçan ne o üstünüzde eksperiment geçirir yani. Biz ne ahili güne düştük vatandaşlar. Can edin aydın yurtta hakkını almasınlar şu derman urdurmasınlar. Gereğine yok cehennem mi olsun? Acal hem kişinin boynunda var yönü özünüzü kapparmalar o acalı. Ertişe urulan derman tersine yöresine hem edeceksin. Boş vur prosta pensilin mi olup çıktı ne hem diyeceksin. Allah o düşmana beydi. Bağışlan katı vurlayan ol canım yanıp kuruluyor. İlatın bir böylega $1 tapanak imağı. Sizin öz elinizden ertip $550 yine kurban olayım yal yağılarını tavsırıyorsunuz. Bir nehil akıl paykas kalmadı mı adamlarda? Bir seredine dünyada bolup geçen zatlar televizorda görüyorsunuz da haydi devletlerde näme derman vaksina çıkarılıp başlandı. Nerede uruluyor haydi devletlerde. Onho Türkmenistan'ın ol aharpından şermenle lokmalarının urmalı derman ne olur o derman ne saklamalığının bilene. Var mı Türkmenistan'ın şuun kun minus 70 gradusa saklayan maradilnik kamera. Bir yerine var mı? Sonuçta haram olayım yani köşkünde olaymasa başka hiç yerde yoktu. Onu ne yapıp o derman mı oluyor? Ne yapıp o uruluyor ol? Onu tamam ol. Hiç yerde adı belli derman neyle ak tempati. Hanım enne suratı var. Ne sonaydaydım vatandaşlar. Bu oranla şu ullukça sağ oturun. Hemmenizin oyunuza sağlık.